erkeklerin ikilik etmesinin 80 götürmüş şu ýagdaý bilen bolýar diýip psikologlar. Ýagny erkek uzak gün işläp, ýadap öýüne gelýär. Öýündäki gelini kadyrsyz, güler ýüzsiz, mehirsiz, goň kalmagal bilen karşılaýar. Erkek ýadak gelle, üstesine hasam ýadaýar. Indi erkek öýüne din jalmana gelipdi. Aslında o ýagdaý bilen din jalp bolmaýar. Erkek din jalmak üçin ondan soňky ätýän ädimi kellesini agyrtmaýan, yalandan söýýänem bolsa, yalandan mehir berýänem bolsa, kellesini agyrtmaýan zenan gözleýär. Şoň ýanyna gitdi. Aslında mun düzedi bolardy zenanlar. Erkekler gelinler ýaly her öýkelen ýerini aýtmaýarlar. Egerde erkek gelinini iýdemeýän bolsa, uzak gün işletiren olup 1 minutdan bolsa jaň etmeýän bolsa, SMS ýazmaýan bolsa, öňküler ýaly üns bermeýän bolsa, hökman gelinne bir ýalňyşlyk bar. Indi gelinler şol ýalňyşlygy wagtynda duýmasalar, wagtynda öňüni almasalar, erkekler tarapyndan ikilige garaşdynlar. Otadan okuyun maşkılıp şolat bana deyim yani. Kellen yerini olup diyem şolat sen. Böyle bor düşündüm. Salam jigim. Ha gel dost. Dost sağlık mı goğuluk mu? Vaktinde geldin ay dost gel. O mu? Hava. Yankı jigim lay. Hava salamam almadı aşuva. Ay yankı yedim. Ne için? Daşar yurda gezmeni çekti ya ho yeköl. Beyin maşkılıp şu yekölün daşar yurda gezmeni unutmadın ha ho. Ey dost, işin täze, maşinin täze, öýüň täze. Pikirin hem täze lay ho. Oho, pikirleň täze bolup, ol dost bir hildat däme ol. Jor söyleniýber. Ýagdaýyň gowa bolamy? Göňde de. Aýten şu adamny gyjyň kirip golaýdyňmy? Yo, gyjyň kirip dälle. Bu çäkilje ömür dost, bu düşünýän göňde denir. Göresi gelýänler, gidesi gelýänler. Äleme seyran ettir, äleme seyran bilen. Arsanjan, sözüň ýerde goýan owa. Bah, jorus moşy burada. Ay, o joran bilen gitdi. Ikop gitsin aýlan, gelsin ýaňda. Madama erwet niýet aýzen wara, madama. Bilemoy, aýyrsana gyrpylyň o. Ey men wara, o bilýän waswasara käsetim bara dost. Gelejeme garradyp barýan aýtyp görüp, özüňe garran ok. Sen onda wara. Ayok men onu öldüm deme daýerine Arsanjana akşam öýe baryp pasportunu uradyp aýfa etdim orada. Ha. O ne degenim üçin ýaraşaryna aýtyp. Iýber näme gitşegim Vietnamdyr ýa Malaziýadyr da. Ha, o dogry aýtdyň dost. Ey, nemelay? Aslında pul zora indik geldim. Bolýarly dost, pul işleýär. Gayrat et. Kim bilýär seni näçe adam söýüp saňa aýdyp bilmänýär. Sen barada gijeler ýatman, näçe adam pikir edip ýör. Ýa-da sen näçe adam söýüp aýdyp bilmänýärsiň we ol söýenden barada gijeler ýatman pikirlenip ýörsiň. Aslynda söýeniňi aýtmak aýyp zat däl. Ýöne söýeniňi ýalňyz goýmak aýyp ýagdaý. Pulu tapmasaň ýa-da indikaýyň başyna iş bitmese, öýüň başyň öýüm ýörün düşündiňmi? Düşündiňmi aýtjam aýdandyr. Ay, senki näme? Dost, gowum ýagdaýlar. Ýa, kim näme boldy dost, ýüzüň näme salyk? Ey, sen sorama dost, men aýtmaýyn. Arada ýankyň aýallygyny aja uratmak üçin pulny aldym dost. Meni amalladylar dost. Aldyma düşdüm dost. Anam ýerleri barka, anamsyz hereket etdiýäň-da dost. Şu gedegen men sana kömek etjek. Dostum 5 mantyk haýyrlanjak boldum da. Ey, o zadyň üstünden haýyr guraýym ersiňe dostjan. Elinde näçe puluň bolsa maňa ber, men sizin dorup bererim. Ýan-kada jaň etdi aýt.
Enni kayn etip bolsa ayın başına 100% haja etdi. Kim ayal dost? Kimin üstüle uğraşacak dost? Anam niyer kim? Äleme seýrany tura gençdi o. Şo men gowy dostum. Hem onam da Balya. tutuşmar bolayt umru haja şolara ýüz tutup şolaryň üstüne etdi. Bol dost. Bol dost. Savcı ol. Sen arkaň olay ýöne aýdyp bu niýe hereketler gaýtylama dost. Bolya dost. Anul kofyacı içele.